Murtlu mekirler. Nokot. Hakikatın hakidası oyanıp, Türkmeni döwranyň dolanyn güni, tatly aşpezleri ýurduma gelip, sorýar türkmenjigin beýin ýiligini. Beyinlerde gapmaşy pikirler, çarýana çarpyşýar, çawrap, alňasap. Bir millet biz diýen murtly mekirler, beyinleri ýuýar, tasap, taraşlap. Lahmacun acıdır, ýokmaz türkmeni. Meşhur tatly aşa süýji äge bol. Bugün ağa dün bardaky şermende, beyinlere täsir pürkär, äge bol. Ýa bakmalykdan diýen türkmenjik, ikoly derdinýar gaşap ýeňsesin. Bir tarapda maklube hem pidejik, bir tarapda derdi ýatyr milletiň. Dün öýüňde hyzmat edýän piyada, murtun toglap uçup gitýär ýurduny, baryp bajyň hakda habar ýaýratýar. Gazetlerden habar ýollap ýurduny. Gaýrat et türkmenim, saklap mertebeň. Türkmençilik geler, şodur mertebem.